23-nji jelese Sireti Resulullah sallallahu aleyhi we sellem Pygamber Hudaýdan terjime halyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiya wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Bu geceki jelesemizde Pygamber Hudaý salamyň syratyndan, terjime halyndan ol alyp barýan güzeran dessanyny aýtmak ýadymda ýok. Bu gije has bir etigady bir mesele bar. Şu etigady meseleleriň haýsy biri adamzatdan gawşasa, ähli sünnetiň aýtýan tertibini düzgünine bolmasaň, görseň çebesa ynsany küllen kapyr etmesi bar. O çebesa ynsany ähli sünnetden haryj etmesi bar. Şimdi etigat diýenler zirpaýadyr. Şu tamany şu depede ne kadar agram var belli değil. Şimdi bularny bir tabaga jaý. 2 bolsa, 3 bolsa, 5 bolsa, 10 bolsa, 110 tabaga bolsun, tabaga bolsun. Şu depedäki tabagaň durmaklygyna näme sebäp? Şu etekdäki paýa sebäp. Ançe merdane Hudara merd kunet näme? Etigat etsin, etigat etsin, etigat. Etekdäki paýa gawy bolmasa, depedäkini saklap bolmaýar. Etekdäki paýaň ne kadar gawy bolsa, sen depedäki bir tabaga, üç tabaga galdyrybermeli. Diýanatda-da şeýle. Diýanatda-da alyp barýan ýolumyzda etigady mesaillerde eger biz gawşasak, ýalňyşsak, çebe sag bolýar ki, oran tarap bilen dinden çykypdyr etse. Taraba höküm berilýär, şo kafir bolupdyr diýip. Öten soň jelehde geçdi. Ondan türkmen ilde gitýärler, betdoga alýarlar. Türkmen oňa betdoga dakdyrdy adyna. O betdoga berýän adama da görseň, adyny işan dakypdyr. Şerigat näme diýýär, oňa jaduger diýýär. Bu oňa muňa betdoga diýen adama näme, bu da jadu edipdir diýýär. Ikisi de şerigat kafir diýýär. Bu da şu etigady mesele. Etigady bir şonda duýgular bar içinde. Onuň şu taýdan şu gijede şo bir etigady meseleleriň biri ki, çebesa bolýar, şoň üsti bilen görseň bar ahim diýanatda bar zady masgara edip durlar. Diýanatda bar zada Hollywood diýip gygyrýar-da. Näme diýýär? Hollywood diýýär. Sen şu aýtýan zadyňyz diýýär bir diýýär. O film haý Hollywoody ýalak diýýär-de. Nirede bar bu zatlar diýýär. Iki gürrüň bolsa, bir bar mucize. Bir bolýar keramat. Mucize diýenler näme? Emrun harikun lil ada li tasdiqin nebi. Bir geň iş bar. Harikun lil ada diýeni adatda bolup duran zat bar. Gün ýokardan dogýar, aşakdan da batýar. Aý togalak. Ýa bunda nur bar, bunda nur ýok, hemişe togalak. Ýagyn depeden gelýär. Suw öz akaryna gitýär. Ynsan ýeriň ýüzünde ýörýär. Ynsan aýagy bilen ýörýär. Adatda bolup duran zatlar şu zatlar. Emma nägadar wagtda bolýar şu adatyň tersine Allah tebarek we taala pygamberleň wagtynda emrun harikun lil ada. Harikun ýurtguzy. Adatyň tersine Hudaý taala pygamberlere bir zatlary edipdir. Bir gudratlar işiniň güjüni kökedipdir. Nämeden üçin şol Hudaý Taalanyň pygamberligine bir täýit şo. Allah Taalanyň pygamberligine bir delil şo. Ne kadar wagtda bolupdyr şony şo zamanyň kafirleri özleri isläpdirler. Ne kadar wagtda bolupdyr islegsiz şeýle bolupdyr. Keramat diýerler näme? Keramat da şoň türkmen halkynyň dogan oglan diýen ýaly. Arada parh bar, ony aýdyp bereýin. Adatda bolýan zatlar bar. Hamana adatda bolýan zat näme sen aý bolýarsyň ha? Aý top dogalak. Bir bolsun, iki bolsun, üç bolsun, on dört bolsun, on bäş bolsun, kemeli bolýar, hemişe dogalak ýöne. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gijemiş. Mekke'de davet berip gezip ya. Siratymyz da şu şey, Mekke'nin davetinin açında henüz hicrete varanda. Bäşinji ýyl, altynjy ýyl dagy Mekgede dawat berip ýören wagtynda kafirleň başlyklaryndan birnäçe nefer Eswed bin Zem'a diýe, Nedr ibn Haris diýe, Ebu Jählge hemişe telekeçilik bolup başlyk başynda bar. As ibn Hişam diýýär. Şu ulukollary Pygamberimize bir tagaza edipdir. Näme? Şu duran aýy bölseň, biz iman getirjek sen pygamberliňe diýdi. Pygamber sen iman getirjekmiň? Hawa, ony iman getirjekdir diýdi. Pygamber doga etdi. Doga edipdir Allah Taala. Bu hukmy görä şeýle aýy işaret etdi diýýär. Aýy işaret edip, Allah Taalanyň emrine aý iki bölündi diýýär. Bir bölegi Ebu Kubeýs diýen dagyň üstüne, o bir bölegi de Kaýgan diýen bir dagyň üstüne küle bölündi diýýär. Iki bölek boldy. Bir muddat şeýle bolup durup, Ýamaşşadan da jaýyna geldi diýýär. Bular näme diýdi diýýär, bizi jady uýurdy diýdi. Hak çeşimden diýip bolýar, gözüň baglaýarlar. Biziň gözlerimizi jady uýurdy diýdi. Kim görüpdir, ha kim görmäpdir, ony ertir musafirlerden gelin sorajak diýdi. Gijmişdik, ýatylan wagtmyşdyk, belli-belli adamlar, oýa bolmasa musafirlik hop, ýolda gije ýol ýürdi diýýär. Asyl sünnetiň özünde, pygamber sünnetinde näme? Musafirde gidende gije gitmeli. Şu gije ýer çolanýar diýip pygamber. Hamana 150 kilometr bolsa 130 bolýar. 100 bolýar diýip. Çolanýar diýip ýeriň özi. Ne yaparım? Allah Teala'nın emrine kadar. Ne yaparım bilecek ki. Gijeki maşyn sürýänlerden sorasaň, aýtýandyrlar. Ýol kän önýär, çaljak bolýar diýendir. Kimden soramaly musafirlerden? Ertir daň atýar, zat etýär, musafir da gelýär. Agşam siz gördüňmi? Agşam biz de gördük. Onda da ynanmany çykyp gitdi. Ondan soň hakyna aýat Kuran inipdir. Iqtarabatis sa'atu we inshaqqal qamar we in yaraw ayatan yu'ridu we yaqulu sihrun sihrun mustamir we kezzebu wettaba'u ahwa'ahum we kullu amrin mustaqir we laqad ja'ahum minel enba'i ma fihi muzdajar hikmetun baligatun fema tughnin nuzur fetevelle anhum yevme yed'ud da'i ila şeyin nukur Aýaty Kuran indi diýýär. Iqtarabatis sa'a we inşakkal kamar aý bölündi diýýär Hudaý Taala. O tefsir kabul ile gelýär. Şo zamanda Muharaja diýýär. Taryhda biri Şenduň ulakallaryndan taryhda şo ýazyp goýupdyrlar diýýär. Falan wagt, falan taryhda şol zamanda aý bölündi diýip. Şol hindu adamlar şol taryhda şo okuýan zady bilen musulmançylyk däl baý iddia bilen dogry şo ýylda aýyň bölünen ýazylmyşdyr. O da şony görüp diýe musulman bolupdy. Şuňa diýeli mujize bir kabul bilen geň zatda ýani. Ýa bäzi rowaýatlarda sen gelýär da, o şu zatlary inkar edamaly däl. Hazreti Ali radıyallahu anhu Peygamber Hudaýa hemra etdiler. Heybere garşy, Heybere golaýmyşdylar. Yahudilerin galalarına garşy, on Peygamber Hudaýa şeýle bir gyşarjak bolýar Hazreti radıyallahu anh aýagyny şeýle köpçek etýär. Düzçülikmişdir, dagçylykmyşdyr. Hazreti Ali radıyallahu anh buduny Peygamber başyna goýup diýär, gyşardy diýär. O zaman vahiy indi diýär. Allah tarapyndan Kur'an inmän durdy şo wagt. Şo wagt onu gymyldap bolmaýar. O zaman vahiden asylan horan gün batypdyr. Ýa asyldy diýe ya Ali näme? Ikindi okydyň, ikindi okaýan ýa Hudaý. Ikindi okydyň, ikindi okaýma. Günde batyrdy, sen doga diýär Rabbi Ali ikindi okydy. Aý, gün Allah'ın emrine ýagny öwrülip, ýa ýagtylyk bolup, ýa maşşadan Marahym suratynda gün batdy diýär. Şuňa diýen näme diýerler? Mujize diýerler diýär. Peygamberimizin mucizesi. Emrun halikun lil ad. Adatda bir ters bir zat. Adatda ýok zat. Peygamberin mucizeleri umumy suratynda şu zatlardan hamana Hazreti Salih Aleyhisselam'dan tagaza etdiler. Hem peygamberlik çynmada şu kap durdy kap-garadan dagdan bir tane düýe çykar diýipdirler. Düýe ki öde bar ahim suratynda köşegde bolsun diýen. Düýe çykypdyr Allah Teala emri. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın bir tane galiçesi varmıştı. Havada şeýle uçardy diýär. Guduha şäher we rewahuha şäher. Ertir tarkyn bir aýlyk ýol, akşam tarkynda özüne sorma ýa-da bir aýlyk ýol şu polun manasyny gider bir çykyyor. Ya Süleyman Aleyhisselam'ın heýwanlar bilen kepleşmekligi. Şoňa meňzeş geçen peygamberlerin da ne kadar muazzam Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ölüleri diriltmekligi. Ölüpdir da dirildi, dirildi Hudaýyň emri. Ýa hakor imanlar ala bolýar adamlar. Şu alany gawatmaklygy, köri gawatmaklygy. Şuny bir zatdan iki adatda ýok zat, adatda. Şu adatyň tersine bolýan zatlar. Şuňa näme diýerler? Mucize diýerler. Odan şuň garşyn garşy baş garşy diýen, şuň gapdalyna keramat diýip bir zat. Keramat diýenler näme bolýar? O da eýni şo täriýipdir. Amrun harikun lil ada. Adatda bir ýok zat o. Adatda bir ýok zat. Hamana şo Pygamber Hudaý salamyň öz mübarek bir ýagdaýlaryndan gelen ýagdaýlar bar. Şol ýaly bir geň-geň zatlar şu ummaty Muhammed aleyhisselamda ummatylaryň içinde bolýan zatlar. Ýene bir fark bar. Belki bir näçe fark bar. Mucize bilen keramatyň arasynda bir näçe fark bar. O näme? Bir adam mucize köketse Hudaý tarapdan, ol näme bolýar? Pygamber bolýar. Pygamber bolýar. Emma bir adam wujudyndan keramat görünse, geň bir zat görülse, oňa keramat diýilmeýär. Başla, oňa pygamber diýilmeýär. Amma Hazreti Ömer razyýallahu anh oturan ýerinden Iranda Saryýany gygyrypdyr, ses şoňa eşidilipdir-de. Näçe müň kilometr Allah bilýär. Emrun harikun lil ada, adada ýok da. Hazreti Adam sesi ne kadar gitýär? 500 metr gider da, 2000 metr gider, ne kadar gitjek dedim. Emma Medine oturan ýerinden minberden ýa Saryýa el Jebel, daga gaç, daga gaç. Şöyle keramatçy. Peygamber Hudaý sana oturan ýerinden habar beripdir. Falany şehit boldy, falany şehit boldy, falany şehit boldy diýip. Ol mucize peygamberden görünen näme diýerler? Muňa peygamber diýilýär da. Şu tasdik lin nebi. Peygamberiň mana hem hak peygamberligini üçin ýalandan peygamber diýilýär de bar özüne. Emma şu ummatda Allah Taalanyň aýdanyna görä, peygamberyň şerigatyna görä bolup-da şoparyň geň zatlar görlenine Hazreti Ömer näme diýýär? Weli diýdi. Allah Taalanyň doby şoň üzerine keramat görüp ýöne bu näme? Bu ýa peygamber diýilmeýär. Size mucize bilen keramatyň näme bir farky boldy? Mucize bir adamdan görse oňa peygamber diýilýär. Emma keramat bir adamdan görse oňa peygamber diýilmeýär. Belki näme? Weli diýilýär. Bir adamyň ýene bir farky. Bir adam wujudynda Hudaý Taala mucizäni sadyr etse, Şonuň pygamber diýip gelen adamyň aňyrsy tasdygyndan çürin, şoň täýidine çürin bir geň zat kök etse, şoňa iman getirmek bir wajyp bolýar. Farz bolýar diýeni. Bir iman getirmek şu adam farz bolýar. Emma bir adamda keramat bolunsa, oňa häki ynanmaklyk bar biziň boýnumyza borç däl ýani. Şol haýgy tarki keramat diýe, keramat diýen aňyrsy başga gürrüň bar, istidraj diýip, o da haýgyty bize belli. Bir adam aňyrdan pygamber bilen gelipde, gelipde, Hudaý Taala şoň wujudyndan keramat, mucize köketse, ol adamyň pygamberligine, mäsumlygyna delil bolýar. Kedigi ol hiç wagt günä etmeýär ýani. Ýa bir adam wujudynda keramat görünse, ol adamyň mäsumlygyna delille. Çebe ta belli de aýynda da gomrah da bolsa bolamaly. Siz bilýän? Bir adamda şol keramat görünse hawa, geljekde şul adam gomrah da bolsa bolamaly. Nirde delil var? Kur'an'da Allah Tebarek ve Teala Ben'am bin Ba'uran destanı getiripdir. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذ۪ي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانِ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ Sahabe keram etmiştik. Sahabe keşmiştik. Ama sonra hayhuvatını gidince gümrah oldu. Şimdi farklı var arada. Bir adam eger peygamberin mucizesini inkar etse, ol adam kafir bolýar. Emma bir adam keramaty inkar etse, ol kafir bolmaýar, ýöne ähli sünnetden de haryç bolýar ýani. Ähli sünnete hesap edilmeýär. Çünki ähli sünnete keramaty awliýa hak bolny syrahaten akidede kitaplar näme? Suratyny şu geligi diýýär. O zaman Aradan ýaňky bir sözümiň arasynda istidrak diýildi da, istidrak. Istidrak diýenler näme boldy? Keramat diýenler bir geň zat boldy da. Suw şaýt tersine aksyn. Şaýt ölüp ýatan heýwan dirilsin dogadyna. Şuna öwrenme detallaryny aýdyp bereýin. Ýok bir miwe da şol adamyň ýanynda teýýar bolsa bolamaly. O zaman şuna meňzeş geň zatlar bir teleke şerigata ters ahun mollalardan da bolmaklygy mümkin. Şimdi bilýän? Zahyran görende keramat bir geň zat bolupdyr. Şolardan da şeýle bir zadyň bolmaklygy mümkin. Doga etse Hudaý kabul etse damaly. Indi şol adamyň wujudynda şo geň zat görnüpdir, şoň şatda doga kabul bolapdyr, ýa başga bir geň zat şondan görnüpdir. Aýa şol keramatmy ýa istidraj, Hudaý Tagalaň mekrimi? Şony nädip bilmeli? Şoň bolup berşini gözlemeli. Şoň bolup berşi şerigata görä bolsa, keramat. Şu Hudaý tarapdan şoňa sylag edip berlipdir. Şoň täýidinden üçin berlipdir. Özi-de Hudaýyň weliligine ynansyn, adamlar-da şoň weliligine ynansyn, din-diýanet şoň üstünden ýörisin. Emma bolup berşi şerigata görä bolmasa, ol adamyň bolup. wujudyndan gören zada mekr ilahi diýilýär. Istidraj diýilýär. Hudaý Taala şony gomrah etmeklik diýilýär. Hadysda gelýär, Meşkatyň hadysynda biz okaýdyk. Kyýamat golaý gelende şo Deçjal Deçjal diýerler, şo Deçjal geljek. Onuň bir geň-geň zatlar şondan görünjek. Asmany ýag diýende ýagjak. Ýer göger diýse gögerjek. Bir geň-geň zatlar boljak. Ölüp ýatan adamlar gabyrda şolara bara bir milletiň ýanyna barjak, Deçjal maňa iman getir diýip aýtjaklar. Men elahlam, men mäbutlam, onda kabul etmeýär. Kabul etmeseň eger şu ölüleňi diriltseň, ötenleňi seniň diriltseň, kabul etjekmi meň ilahlygmy? Onda kabul etjek. Şony ýanyndaky jynlara dessur berýär diýýär, şolaryň ene-atalary bolup görden turýarlar diýýär. Olar-da iman getirýär diýýär. Wede geň zat bolupdyr, görýäňmi? Geň zat gawudan-da bolmaklygy mümkin, teletin-de bolmaklygy mümkin. Onsoň şu taýdan haýsy bir Hudaý Tagalaň welisi, Allanyň dosty diýip aýdylýan adamlaryň wujudyndan geň bir zat görünäse, şoňa alakam aldanmaly däl. Çebesa belle mekr bolsun, istidraç bolsun bilýäňmi? Şoň bolup berşini gözlemeli. Haram emele şe ämin diýip beren bolsa, haram äkit çekdirip beren bolsa, öýünde gysdyryp goýýan bolsa, şoň emele şu alahym heleýe gatyşdyryp mährem namesini raýat etmeýän bolsa, şerigaty köre belli, şu zordan depeläp beren bolsa, şol adamdan göre wujudyn ýüz däne keramat tapsa, kitap taýýarlasyn, oňa keramat diýilmeýär. Mekre ilahi istizraç diýýärler. Düşündirilmeýär bende. Garaz ýöne biriniň wujudyndan geň galan, geň zat görnende şoňa hak diýmeli bolsa, ol haklyga delille. Belki ulamalar şuny aýdypdyrlar-da, ki, ne kadar ulamalar bar, öwliýalar bar, şolaryň wujudyndan keramat görünýär. Otam näme etmeli diýipdirler? Hakyky keramat görünmelimi? Ony el istikamatu Hudaý Taala şerigatyna gaýym durmaklyk haýrun min elfi keramet diýipdir. Müň keramatdan görünýär diýipdir. Hemişe şu halal haram saýgaryp dur, sünnete mutabyk ýaşap dur, bedgatdan göwreni çekip dur, başardygyna görä suratynda din diýanatyň ösmekine zähmet çekip duran ulamalar bolsa, şolaň şu istigamat edip, milletiň kefinden çekilmäni durmaklarynyň özi diýe, müň däne keramatdan şol göňde diýe. Onuň şu taýdan keramatyň hakynda bir näme üçin berilýär? Bir adam wujudynda keramat görülýär, näme üçin? Awal başdan şol adamyň özüne bir göwün hoşluk. Şol adam özüne bir göwün hoşlukda. Sen men Hudaýyň welisi bolsam bolamala goý. Sahabalaň arasynda de keramat görünip durýan beter az. Bärdäki tabiin, tebe tabi bäşlerden beter kän görünipdir diýýär-de. O näme diýip? Sahabalaň derejesi beter göründeki. Ne olardan keramat az görünipdir, bärdäkinden kän görünipdir? Soragyň jogaby şeý, sahabalar özleriniň täýitligine Hudaý tarapdan bilen görmekine ehtiýaçlary ýok diýýär. Bärdäkiler ki pygamber görmäpdirler. Bärdäkiler ki asmandan perişdeleri görmäpdirler. Bärdäkiler ki pygamberiň barmaklarynyň suwakalaryny görmäpdirler. Şulaň ýagyny dogrulamaklykdan üçin, etigadyny gaýymlamak üçin Hudaý bärdäkilerden köpden köp keramat görkezipdir. Sahabalar näme görmäpdir? Şu taýdan. Bu da men kemde Ibn Teýmiýe rahmetullahi aleyh evet, bana 11-den cilt ýaňky fetawasynda gelýär. Onuň şu taýdan eger bar şu dogrusunda haýsy bir adam wujudyndan bir geň zat görnende alakanam şoňa imdat turtamaly, şu bir Hudaýdan welisi bolmaly. Sebäbi belli de şaýt şeýtanyň welisi boldy. Nämeden bilmeli ony? Şony kitaba görämi ýa kitaba görä dämi? Şerigata görämi ýa şerigata görä dämi? Şony aňlamak gerek. Şon bir beýte farsiýa diýmäýin, bir aýdylan söz bar-da, eger ber abrewi hasi başy diýýär. Sen bir adam suwuň üstünde ýörüýsin. Suwuň üstünde ýörüýmek bolan da ber eger ber abrewi hasi başy. Eger ber hawa beferi, megesi başy diýipdir. Bir adam göğüň üstünden delil mi ýok. Hikmeti halkun takesi başy diýip. Adı şerigata görä bolmaly lan. Sen şu Jugi Hindula bar ahy. Jugi Hindula bar. Hindustanyň bar ahy. Jadugerleri. Şu aňyrdan gelýän gatar saklaýarlar diýýär. Şu öz gudrat-haýy ruhanisi bilen jadu bilen saklaýarlar diýýär. Gatar geçiren akdy ýani. Haýyş temenna bilen geçirýär diýýär. Görseň ha göňde diýdi. Göňde diýdi. Aşagyna hiç zat ýok diýdi. Näme şular? Istidraç şular. Şeýtanyň jynlaň üstünden bolýan zat. Ol her kimiň wujudyndan geň zat görnen bilen kafir bolsun, adam musulman bolsun, şony alakadan täýit etmekdir, bu bir ulakam bir ýalňyşlyk. Şu liwanyň içinden suw içeňde, şu Kurana ters görkezýän näme üçin? Onda hem şeýle içme bolýar. Şu bir ýerine içýäňde, o çepekiň bolýar, ahun hol bilen içýär diýýär, bak şeýle içýär. Bismillah. Milleti diýdirýär, näme diýýär? Bir hoş demele gatyr. Indi o da gürrüň şa çenli mi, şaga çenli külli ehli sünnetde bir sabyt gürrüň. Mozlaň haklygyna, keramatyň haklygyna, istidrajyň arda barlygyna, sahabalaryň arasynda keramat azyňrak görnüpdir. Ondan bärde kän bolanlygyna şa çenli gürrüň ýok. Emma gynansak da şu gaýry mukalletler bar ahyr. Mezhep gerekýä diýip Kuran sünnet Kuran sünnet diýip ýöne bir şoar. Haniki ähli bidgatdan bir parhlary ýok. Fakat bir Hudaýa sygynmalar bar. Şolaň gelip şuňa meňzeş zatlary bir sorup oýnak ýalak bolup bar ahyn külün inkar etmeleri. Her bir kepde her ýerden kabul edilmeli elbetde. Senet de gerek da. Şol haýsy bir geçen ulamalaň Keramatyny sen nagl etjek bolsaň, şoňa delil gerek. Kim aýdypdyr? Haýsy kitapdan aýdypdyr? Mu'teber kitapdan aýdypdyrmy, aýtmapdyrmy? Diýe şu gören adamlar çyndan şuny görüpdirler. Şu ataman ýa tsunami boldy, bile näçe münde boldy. Şu suwuň sureti, suwuň aňyrdan gelişi men eşitdim 700 kilometr 700 kilometr da. Onuň şu hemme zady dargatyp çykyp gitdi şu. Illa Allah Taalanyň oýy. Mesjit 50 näme du, içinde-de närsän tebliginimiz, tälim edip oturan hiç zatdan habarlary ýok. Daşary çykdyk diýe hemme zat nabut bolupdyr diýe. Türkmensähra gelip şol. Şoň içindäki ahunyň biri. Şu Hudaý Tagalaň ulakan bu şu zada kökeden bir keramat şu. Şu açar şonu taryhda ýazmasynda belli däl. Gören adamlar bar da. Gören adamlar şaýçylyk berse ýa bärdäki zatlar eger suratynda bar ahim bir aýdylsa, kitaplar muteber bolsa, Hudaý saklasyn, şoňa men satlary maksada edamaly däl diýen. Eýräk bir wagtda bir gaýry mukallet mudir medreseden men şägirdimi iberdim bar şondan sora diýdim da. Nämen sora? Barypdyr, ahun näme diýipdir? Azajyk wagtda Hazreti Dawud aleyhisselam Zebur diýen kitap bar, Hazreti Dawud aleyhisselam gaty bir kitapda. Şu Zebury Hazreti Dawud aleyhisselam atynyň eýerini şeýle oklap-da, aşagyndan gaýymlap-da daňýança okaýarmyş diýýär. Bir şey diýýär diýip aýt şoňa diýdim-de. O zaman baryp, ahun şeýle şeýle gürrüň bar. Sen şoňa näme diýýäň? Aý ýog-a, bozjak zat däl diýip, dogry. Onda öwrülahyn tafi Sahih Buhari'de var diýipdir-de. Ýö diýdi. He? Ine Sahih Buhari'de diýip, anne Nebi Azam peygamber etdi. Khuffife ala Dawud aleyhisselam. Ýeňillik edipdir. Wagtyna bereket berlipdir-de Dawud aleyhisselamyň. Fakat bir ata ýerşeri oklakanam, aşagyna hezadan akanam, goýýança şu külli zebur okaýarmyş diýdi. Kim aýdypdy? Peygamber aýdypdyr. Mu'jize däl şu. Az wagtda kän zat okypdyr. Hop wagty şoňa mu'jize bolýan bolsa, şu wagt biziň öz mantagamyzda Hazreti Imam Azam rahmetullahi aleyh bir gijede Kur'an okaýar diýlende boljak zatmyş diýdi. Hollywood bu diýýär bilýäňmi? Ne yapalım? O şu mu'jize bolýan bolsa bu da keramat da. Wagty ki Hazreti Dawud aleyhisselam şoň az wagtda şoň okymakda Hudaýdan muýesser edipdir. Hudaý Taala öz wezisini wagtyna bereket berip, az wagtda bir gijäniň içinde Kur'an hatm etdi. Ne yapalım ol? Ne yapalım biz biljek geldi. Ya Mevli Abdülkudus vardır. Dehkan. Fezai Mecazi'de şu at sonra cevapları cevap veriyor da. Şol meňer ustatdan bir ýerde awal goşda okyp ýaka Mawlana Muhammed Dehkan rahmetullahi aleyh goşuň mawinni dünýeden gaýtdy, şoň ogly şo. Meňer ustatdan bir şo. Emma tefekkuri gaýry mukallediýet. Mehriban adamdyr, hoşberhod adam, hoş ahlak adam. Ýöne akideten ýöne şol selefi men diýenlerden. O zaman bizim şöyle diýesim hatda bir ýyl Kira tamamı 45 lira, o da 35 lira bes şöyle bak. Bu 4-5 tane şägirt, o da ussat. O da okypdyr, biz okypdyr. Ta aman ýeňi barardyk da. O talebe edipdir, taş edipdir. Çünki bizim daýanjyn mezhep, onuň daýanjy näme? Öz düşünjeleri Kur'an sünnet. Muhterem adamdyr, edeplidir, hormatlydyr. Şöyle gülerlidir, yani alyp barýan tertibi ne kadar mesaillerde çarçuw we ehl sünnete görä däl gynansa. Ondan şonda şu meseläň hakynda şonda gepleşemde, owal şu meň özüme-de gabyl edýän däl şu diýýär-de. Hemişe aýdan gebi, şo şo zat ýadyma düşýär-de, deftere garşy bolýarka, şu mesele hakynda gürleşip bolamyzda, men owal şu meseläki azajyk wagtda şu forum mamadan manasyny şu häki okynmaly. Bir gijäň içinde Kuran okynmaly. Falan etmeli. Ýok, ýok. Geň-geň zatlar bar. Owal men özüme kän düşünmeýärdim. Ta ki men Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň bir däne risalasyny okydym, şonda düşündim şuny. Kişi bir has adamlaňky Hudaý Tagalaň has bir fazly bolýar şol adamlara. Şonda düşündim diýýär. Ýa hamana oda girmeklik. Oda girmeklik. Oda girmeklik kim mucizesi? Hazreti İbrahim Halilullah'ın da şeydendi. Ebu Muslim Howlani rahmetullahi aleyh seyyid tabi'in. Tabi'inin yani peygamberden görmektir ol adam. Ebu Muslim Howlani. Esli ady Abdullah bin Nesawf diýe ady. Tabi'i sahabany gören. Sahaba Peygamber Hudaýdan gören. Bir Peygamber görmepdir ýöne sahabalar gören. Peygamber Hudaýdan dünýeden gideniň ir ýanynda näçe adam bu hediye tapypdyr, şunda men peygamber diýipdirler. Ýalandan iddia nübüwwet edip men peygamber diýen adamlar bolupdyr. Şoň birine Eswed ibn Anes, Eswed ibn Anes. Anes ne? Eswed diýerler. Oňa şol Eswed Ýemende iddia nübüwwet etdi. O da munda getirip durdy ham. Ýa bu Muslim Kolanyny. Saňa ynanmaýar sen pygamberligiňe diýip. Onu getirip durdy hawa sen näme diýýärsiň? Ona sen näme diýýärsiň? Eteşhedü enni Resulullah diýip durýar. Eswed Anesi bar. Aýtmady Eswed Anesi. Sen şaýatçylyk bolýarmy? Ýa ýalan men pygamber diýip duranda, sen şaýatçylyk bolýarmy pygamberligime diýip dur. O da sen näme diýen eşdemek diýen ha oňa. Ýa bolsa ýene aýtýan ha oňa. Şaýatçylyk bolýarmy pygamberligime? Näme diýen diýip dur oňa. Eşdemek näme diýen diýip dur. Eteşhedü enne Muhammed Resulullah. Beli beli bele diýip dur oňa. Muhammediň pygamberligini kabul etýän diýip dur. O ki ýalandan eşdemek diýen ha. Pygamber Muhammed Aleyhisselam pygamber ola bela hak şundan hak pygamber diýipdir. Şeýle mi hawa odak lazym ýa. O o lokan o nah lawdapdyryn. Ody teýýarlaýarlar. Bu musun kolanyny ele ýandan oklaýaly oduň. Tamam ol kül bolup dargatdy ýalyda. Üç günden soňra bolsa namaz, men oduň sen namaz okyp durdy. Millet yzda çuw, gyýyk, çyýyk, heý-waý de heý-waý, oduň içindenem namaz okyp dur. Nagat adam toba edip, nagat adam dolanýar. O-da Ibrahim Halilullanyň mugjyzasy. Bu-da keramat. Ol pygamber ýaly pygamber däl. Ol mäsum ýaly mäsum däl ýöne. Oň mugjyzasyna iman gerek ýöne. Muňa-da hem görüniňde görüp häk etmeseň manasy, eger başga inkar etseň, küllen nauzbillah, ähli-sünnetden çykýarsyň. Onsoň şondan Eswed Anesiň ýanyndaky adamda gardaş muny kitap saklama diýipdir. Göçür muny diýipdir. Göçüripdirler muny. Kitap durmak hakyň ýok diýdi. Ýemenden kowdy diýýär. Onsoň şonda Medinä gelýär. Atyny ýa aýagulagyny gelip şeýle hurma daňyp mesjide girip Allahu Ekber namaz durupdy. Hazreti Ömer radiyallahu anhu ýaňkyny görüp şey daşyndan aňlatýar. Geň adam da bilýän. Adamyň ýüregindäki imanyna görä, şoň imanyň nury ýüzi gözüne çykýar. Oda girip çykan adamyň ýüreginde ne kadar nur bolmaly? Ne kadar nur bolmaly? Ýöne gördi diýýär, Hazreti Ömer radiyallahu anh diýýär, orada bir synçy adam aňlady diýýär, şu başga bir adam, geň adam. Onda maňa tövbe edipdir, ýanyna bir mimmenir rejul diýýär. Nire sorýan diýipdir. Minel Ýemen diýipdir. Ýemençiniň hawa, onda ol Mä fealellezî harrakahul kezzâbu bin-nâr. Oda ýakylan adam bar, oda oklandy. O näme etdi? Oň soňy näme boldy diýipdir. Ol zäk Abdullah ibn Sawk diýipdir. Ol Abdullah ibn Sawk diýipdir. Oň ketleşinden aňlady diýýär. Allah bilen kasam dogry aňat. Şu sen näme diýipdir? Onun hawa özüm diýipdir. Oň gujak basdy ýagşan. Ýör gideýdi. Nirä? Hazreti Sıddygyň ýanyna gitdi diýýär. Sıddyk oturtdy, Faruk oturtdy. Özi ortada Elhamdülillahillezi şükür Allaha ki men ölmedim, ummeti Muhammedden bir adamy men gördüm ki Ibrahim Haliliň kyýalak oda girsin diýipdir. O da bir keramat. O da mucize. Şun ýalak geň-geň zatlary wagty ki biz aýdanda boldy da meň adyma Hollywood diýip gygyrdylar şoňa bilýäňmi? Oň baba kitapda gelipdir, inälekem gaýry mukallit sahyp. öz kabul etýän adamyň kitabynda gelipdir. Inäneken jozze ony da hawa diýen. Näme diýip, şol boýun almak niýeti ýok. Haka hak diýmek niýeti bolmasa bar sen her näde dili getirer. Oňa ady Hollywood dakmaly. Şoň üçin nagada ha tozan turdur. Olam bir mescitde ýaňky size bir ibadet güzar adam istiýär-de. Mescitde bilen gamça oturyp goýýan. Şu gamçy heýwanlara degmeli, maňa degmeli diýýän. Käde-käde ibadata, ibadatyna ýaňky ýaltananda bir tane gamçy özüne urup, ýaman şeýle ibadaty durýan. On sırahtdan şey İbn Teymiyye rahimehullah'ın kitabına gelýär. El Furkan beyne evliya şey evliya Allah evliya şeytan bilen sözlesi var. Mektebi Şam'da da var. Allah'ın dostları bilen şeytanın dostlarının arasındaki fark näme kitap ýazypdyr. Eýne şeýtdir onlardan en şoň öz kitaplaryndan al. On bir näçe adamyň sataşmagyna gelipdir. Öýle wagtda ýok, nirde? Mesjitde. Baryp men orada namazy dur diýýär. Şu berden gözläp durlar diýýär, şu namaz okyşyny. Şu wagt okyp sana bir rekat, iki rekat, üç rekat, 300 rekat namaz okyýar diýýär bir duran ýerinde. 300 rekat namaz okyýar. Ondan wagty keren gelýär, ştada başga bir ulakallarda Imam Rahmetullahi aleyh dagy şol ibadet edipdir, şol şeýle bolupdyr diýilýär. Şol ýaly zatlar Hudaý hakyny inkar eden bolýar ki, şolar has adamlar, o has adamlaryň bir has bir ýagdaýlary bolýar Hudaý Taala bilen. Has adamlaryň has bir ýagdaýlary bolýar. Ya şu kitapda gelýär ki tabi'i var bir sürü cemaat bolup jihady Allah'tan ýoluna barýar. Kalymyň eşe görüpdir. Onam gel ýüküň biziňkä ýükle aga. Onda ýok gerek diýdi. Bir duruň diýdi. Durdular diýýär, gawy jihad kylyp, zat edip, iki rekat nefil namazy durup, Ya Rabbi Allah, men sen ne gaýtdym, doga etýärler diýýär. Ýa şu aýagymyň aýaglaryň ölügini ýa şuny diýrek diýýär. Şu eşegiň şu gatyrmyş diýýär. Duran ýöne diýredi diýýär. Hudaý Taala näme işi bar? Şun ýaly keramatlar zatlar Hudaý Taalanyň welilerine köpden köp ýany bolupdyr diýýär. Ýa sahabanyň hakynda gelýär. Keşi İrana hem dedik gaýdanlarynda ýolda ulakan ýaňky bir rut bar-da, Dejle ýaparak gelýär olardan geçmeliler şonda. Ne yapalım geçmeli bu da çüňňür suw. Hazreti Amr ibn As radıyallahu anhu şonda ýaranlaryny diýdiler diýe, haýsy bir adam günah kebir etmedik bolsa diýdi. Allah diýip şuna vurmaly diýdi. O saýlanla diýe şonda. Vurla diýe. Atly şodur ne var? Suwuň üstünde namaz çykyp diýe. Allah Taalanyň emrine şu zatlar bu bolýan zat. Ýa Ummu Emin diýen bir zenana bar. Bir hejret edip gaýtýar. Medinä garşy. Ýolda gaty suwsapdyr. Suwsanda şu depeden suw gelip, şony içeni şo şeýle bir ganypdyr, ömründe soňam dige diýe suwsamapdyr diýýär. Amr ibn Fuhaýra diýen radiyallahu anh sahaba bar, şehit bolýar, öň çagasynyň jesedini tapmaýarlar. Soň sahaba tabiini biz gördük diýe, şeýle göm uçup gitdi diýýärler. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın cesedini gören Hudaý göteripdir. Şu bir başga keşini ýanak zatlar bolupdyr diýýär. Ýa hamana ýaňky Oňa şu gurnuň arasynda aý bile bärdäki dessan bu diýdi. Men bak gözüň özüne dessan Kur'ana gelen zat diýdi. Kur'ana näme gerek diýdi. Hazreti İsa Aleyhisselam ýaranlary Hazreti İsa Aleyhisselam olar diýipdir da bir aýlap arada tutsaňyz Allah siziň aýdanyňyzy berjek diýdi. Şeýle mi hawa, bir aý arada tutýarlar. We dua diýerler, hel yestati'u rabbuka yunazzil aleyna maideten mine's sema? Seniň Rabbiň Allah eger başarýar, başarýarmy? Biz dehemizden bu sofra gaza ibersin diýerler. Esasen gorkun Allah'dan ýok ýa şeýle şeýle. Biz isleýäs ki şony iýeli. Ýürekden etminan tapsyn. Şu mucize şu adamın şunu içinde görüp inanasy gelýär bilýän. Şeýle mi hawa doga etsin sofra asmana indi. Eýnen şo wada o mucize dämi? Eýnen şu keramat ne gerekdi? Kur'an'da kim hakynda gerekdi? Bir zenana hakynda gerekdi. Kullama dakhala aleyha Zekeriya mihrab. Hazreti Meryem ibadetgahynda. Hazreti Zekeriya da şo boğulmany bir hytmatsyzy diýen ýaly. Şo saklap etleýän. Kullama dakhala aleyha Zekeriya mihrab. Her wagt Hazreti Zekeriya Hazreti Meryemiň ýanyna baranda, ibadatyny görende, şoň ýagdaýyndan habar almany görende, wejede indaha rizqa, ýanynda görse, ýok, ýok, miweli bar diýýär. Şu wagt tomus bolsa, gyşyň miwesi bar diýýär-de. Gyş bolsa, tomsuň miwesi bar diýýär. Gala anna laki hada ya Meryem aýtdy. Bir ýerden gelgili. Galet huwa min indillah. Allah'ın tarafından diýdi. O da ol mucize Peygamber Hazreti İsa Aleyhisselam'ın doga edip Allah tarafından asmandan sufranyň inmekligi bu da keramat bir zenana. Şu zenana ki peygamber bolmaýar. Bu da bir keramat bir zenana inäni o da sufra asmany depeden şoňa gaza indir. Düşündirip bilmez ýalan. Şonda görä külün açyk bolan etigat ehli sünnet mucize imanyň bolmaly, keramata da babaryň bolmaly. Eger keramat diýen zat inkar edilse, külün ehli ol cemaatdan haryç bolýar. Şol ýarak ýan giňräk eşdeňde aý ölçekler et boljak zat ýok o zaman. Bolýan zat şu zatlar. Bolýan zat. Şoňa meňzeş zatlary Hudaý saklasyn, şolam hyýala Hollywood diýip goýsaň bar-a, dogry Mu'tezileň akydasyna girýär şo. Mu'tezililer şo zamanda keramaty inkar edipdirler. Nämeden çüri? Aý bu pygamber bilen muň parhy belli boljak ýa diýipdirler-de. Özlerini bahana taraş edip, ähli sünnetden külli juda bolýarlar. Mu'tezile diýýär. Başlygynyň ady näme etdi şoň? Hasene näme? Bundan beri Hasene bir zat bar. Onun için i'tezele anna diýerler Hasan. I'tezele anna. I'tezele kenara çekil. Mu'tezile diýene kenara çekilerler. I'tezele anna diýen başlyklaryň biri. He? Vail Vasil bin Vail bin Natami. Şonda bir ady bar şoň. I'tezile Mu'tezile diýenler i'tezele anna bizden kenar çekil diýip aýtdy. Çebe sab bolýar, şuny meňzeş zatlary inkar etmeklik bilen o da biz ehli sünnetden çykypdyr diýär. Onça da inşallah tala boldy diýanatda dünýä gelip galsa her zadyň täzesi gawy. Nälekin penke, ýene şu penke bar ha, 20 ýyldan bar, hem bir gurala bulap bir jedid penke çykýar. Gapyla da şeýle, motorda da şeýle, maşynda da şeýle, mobilde da şeýle. Şu köneşe jedid bir zat çykýar. Dünýä gelip galsa şuň täzesinden täzesini gözlemeli. Emma diýanaty Ýalňyşman düşünmek bolsa gadymkydan gözlenmeli. Şu aňada Pygamber sallallahu özi sahaba, tabiin, tebe tabiin o maňa sana hemişe söyleyen adam näme? Şu mezhebi ki Hanefi mezhep bolup gitdi. Şu dürüpçük elle näme pişirilse nahar şu bilýärmi? Şeýle gaba goýup ibermeli hem. Etibarly etibarly ulamaly aňyrda bar, şu düzüp goýupdyrlar. Şolan ha gulak asmasaň näme bolýar? Näme bolýar? Dogry Kur'an näki bazary. Boljak zat däl. Pygamberleň mujizeleri bärdäki adamlardan heý boljak zatmy? Hollywood diýip duran zady Kuranda salyp dur. Siz bilýäňmi aýtýan Näme üçin şo hata gelýär bilýäňmi? Öz kellelerine görä Kuran düşünjek bolýar. Öz düşünmelerine görä şerigat düşünjek bolýarlar. Emma sen wagty ki bärde durduň, arkaň görä şu diwan arkaň şarkaň sap bererler. Arkaň daýym, sen näce ýaplasaň ýaplanyber. Diýanatda sen arkaň mezhebe berseň, mezhebiň içinde muhtabihi kowly bar. Şoňa berseň, şu arkasy bar, mutmeýin hiç bir gyşarjak bir ýalňyşjak ýeri ýok ýaly. Mezhepdäki bar zady bar etsek, ýok zady ýok etsek, şu dogrusynda inşallah şu tertip bilen gitsek, şoň bereketine hem dünýämiz hem ahyrym abat bolar, ýalňyşymyz bolmaz. Mezhebiň içinde ýanan eger bir ýalňyşlykda bolasa-da, şony soňraky ulamalar dogrulap, dogrulap, edepden geçire, geçire bararken şony maňa saňa tälim berip bilen. Allah dünyäni kabul etsin. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.